Abaşanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň hemişelik wekili Michael Carpenter 20 sentýabrda Polşanyň paýtagty Warşawada adam ölçegleri boýunça geçirilen maslahatden çykyşyna Türkmenistanyň martanyna geçirilen prezident saýlawlarynyň ne azat, ne adalatly, ne de bäsleşikli bolanyny aýtdy we häkimetiň dinastiýa arkaly atadan ogly geçirilmegini tankyd etdi. Amerikan elçisi Türkmenistanyň 12 martda geçirilen prezident saýlawlarynyň dinastiýa arkaly, ýagny atadan ogly geçirilmegini alyp gelendigini, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary edarasynyň mundan öňki ýyllarda beren teklipnamalarynyň şol sanly häkimetiň bölünşigi, köptürlülük guruşawy, esas adam hukuklarynyň metbuat azatlygynyň, saýlaw dolandyrşynyň, saýlawçylary we dalaşgärleri hasap almagyň, kampaniýa geçirmegiň we saýlaw günündäki proseduralaryň berjay edilmegi barada beren maslahatlarynyň gözden salynyny aýtdy. Bu saýlawlar ne azat, ne adalatly, ne de bäsleşikli bolup diýip Carpenter aýtdy. 26 sentýabr 7 oktýabr aralygynda Polşanyň paýtagty Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça idarasynyň adam ölçegleri maslahaty geçirilýär. ABŞ wekili adam ölçegleri maslahaty neden çykyşyna Birleşen Ştatlaryň demokratik täzeleniş we demokratiýalaryň şuwny kugunda ýüzbeýid bolýan iň uly howp hatarlaryna garşy durmak meselesindäki pozisiýasyny beýan etdi. Biz gatnaşyjy döwletleriň käbiriniň azat we adalatly saýlawlary geçirmek jemgyýetçilik durmuşynaky deň gatnaşyk raýat we syýasy hukuklara hormat goýmak boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny durmuşa geçirmegi meselesine aladaly bolmagymyzda galýarys. Biz bu döwletleriň ählisini bu meseleleri çözmek üçin demokratiýa institutlary we adam hukuklary edarasy bilen işleşmäge çagyrýar diýip ilç aýtdy. Türkmenistanyň 12 martda prezident saýlawlary geçirilip döwlet başçylygyny wezipesi öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirildi. Hasazol halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwleti dolandyrmak işlerini ýaş ýolbaşçylary ynanmagy makul hasaplaýanyny aýtdy we wezipeden çekilmek niýetini ýaňdytdy. Munyň ideýany ýurdun mejlisi gysgaly ýagdaýda prezident saýlawlarynyň geçiriljek günni oglan etdi. Bir aý töwereg dowam eden saýlaw kampaniýasy döwründe ýurdun syýasy sahnasyny ozal tanalmayan 8 dalaşgär bilen bir hatarda Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgärligi merkez saýlaw topar tarapyndan hasap alındy. Daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýa toparlary, raýat jemgyýetiniň wekilleri Türkmenistanyň prezident saýlawlaryny bäsleşmek üçin dalaşgär hödürleýänliklerini oglan etdiler. Ýöne türkmen saýlawlaryna opozisiýa agzalary gatnaşdyrylmady. Azatlyk radiosynyň habarçylary saýlaw kampaniýasy döwründe häkimetleriň büdjet işgärlerinden Serdar Berdimuhammedowa ses berilmeginiň talap edilendigini habar berdiler. Saýlaw güni bolsa Azatlygyň habarçylary ýurdun bir sebäpine saýlaw bülletenleriniň Serdar Berdimuhammedowyň peýdasyna ýetkirilýändigini habar berdi. Giň aýran saýlaw düzgün bolmalarynyň arasyna geçirilen prezident saýlawlarynyň bir näçe gün soň Türkmenistanyň merkez saýlaw topary dalaşgär Serdar Berdimuhammedow 72,97 götürüm ses bilen ýeňi jyglan etdi. Saýlawlardan 4 gün öňden Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasy mundan öňden Türkmenistana saýlaw ulgamyny ösdürmek barada beren teklipnamalarynyň berjay edilmändigini aýdyp Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlaryna Finç missiýasynyň ýeberilmezligini maslahat berdi. 15 martda Başanyň döwlet departamenti Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlary boýunça çap eden beýanatyna Başanyň Türkmenistany azat, adalatly we bäsleşikli saýlaw prosesiniň öpçün edilmänligi barada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratik institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň gelen netijesi bilen ýalaşýanyny ma'lum etdi. Biz Türkmenistanyň hökümetini saýlaw ulgamynyň baha berji hasabatda görkezlen ülümlere laýyk getirilmek üçin demokratik institutlar we adam hukuklary boýunça edaranyň beren teklipnamalaryny berjay etmäge çagyrýar diýip Başanyň daşary syýasat edarasy aýtdy. Saýlawlardan 7 gün soň 19 martda Serdar Berdimuhammedow kasam kabul edip prezident wezipesine girişdi. 26 sentýabrda Polşanyň Daşary işler ministerliginiň başlangyjy etasynda Warşawada adam ölçegi boýunça ýygny açyldy. Oňa Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza ýurtlarynyň resmi toparlary we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşýar. Duşugy Türkmenistanyň delegasiýasy we Ýewropada ýaşaýan türkmen jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri hem bardy. Bu ýygnyň geçişi we onda Türkmenistandaky adam hukuklary ýagdaýy barada gozalan meseleler barada oňa gatnaşyjylaryň biri düýbi Bolgariýada ýerleşýän adam hukuklary boýunça Helsinki gaznasy toparynyň başlygy Täjül Begmedowa bilen gurrun etdik. Söhbetdeşligi kärdesim ýowsun anny gurban geçirdi.
Täzül bil geçirilen maslahatda öňkü ýyllardaky maslahatlardan nähili üýtgeşiklik gördüňiz we olardan sizde nähili täsirler galdy. Odaly şu arada gurrun berseňiz. В этом году, в отличие от предыдущих лет, данное совещание было организовано... Öňkü ýyldakydan tapawutlykda maslahat bu ýyl Polşanyň Daşary işler ministrliginiň başlangyjy etapynda taýýarlandy. Özem bu maslahat adam ölçegleri boýunça geçirilýär we şu sebäpden hem begendiriji. Ikinji tapawut biziň bilişimizden bu gezek maslahata gatnaşmak üçin hataby aldyrmak isleýän çykyş etmekçi bolan adam gatyken boldy. Şonuň üçin de obyektiv sebäplere görä hemme isleýän adam gelip özüni hataby aldyryp bilmedi. Türkmenler barada aýtsam bize belli bolşuna görä onlar aktivist maslahata gatnaşmakçy boldy. Ýene bir belli adam bu ýyl maslahatyň işi diňe iş sagatlarynda däl giýje gündüziň dowamında ir sagatlarda we akşamlyk hem dowam etdirilýär. Ýagny ara alınıp maslahatlaşylýan tema mesele örenken. İş grafigi bolsa ören dartgyndy. Ýene bir tapawut bolsa bu ýyl halkara ýygnagynyň ören çynlyky bolmagy bilen bagly. Şu sebäpden howpsuzlyk meselesi, migrasiýa meselesi hem ara alınıp maslahatlaşylýar. Çünki häzir Ýewropada ören köp migrant bar. Türkmen ýagdaýy boýunça aýtsam, biz diňe türkmen ýagdaýy boýunça däl, bütün dünýä ýagdaýy bilen baglykda Amerikan delegasiýasynyň Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasynyň pikir garaýşlary ýuwaş-ýuwaşdan üýtgeýär diýip pikir edýär. Demokratik döwletleriň Türkmenistan babatyndaky pikirleriniň üýtgemegine, olaryň demokratik gymmatlyklar boýunça batyş etmek meýillerine hem umydwar diktator rejimleri bilen egleşige gitmezlik boýunça prinsipial pozisiýa bar. Bu görnötiň duýulýar. Принципиальная позиция не идти на соглашательство с диктаторскими режимами. Это явно чувствуется. Täzül, siz maslahatyň geçen 3 gününde nähili meseleleri gozgap bildiňiz? Мы сейчас за эти 3 дня, сегодня 4-й день, озвучили такие вопросы, как... Biziň pozisiýamyz şeýle boldy. Ýagny biz Türkmenistanda demokratik saýlawlaryň geçirilmeýänligi baradaky meselelerini gozgadyk. Türkmenistandaky raýat jemgyýetiniň ýagdaýy baradaky meselelerini gozgadyk. Bu ýerdäki ören möhüm ýagdaý Türkmenistanda raýat jemgyýetiniň ýokdugy baradaky pozisiýanyň bolmagy bilen bagly. Gynatykdy garaşsyzlygyň 30 ýylyň dowamında odalyk bolan bar zatlar gysyldy. Ýuwaş-ýuwaşdan aşak basyldy. Ýöne bagtymyza häzir ýaşlar oýanyp başlady we raýat jemgyýetini dikeltmek mümkin bolar diýen umydymyz bar. Biz hut şuňa uly umyd baglaýarys. Ýaş blogçylar başlaryny galdyrýarlar, ýaş aktivistler başlaryny galdyrýarlar. Biz olary goldamaly diýip pikir edýäris. Olara gapdaldan demokratik döwletler tarapyndan, hukuk goraýjylar tarapyndan, beýleki demokratik güýçler tarapyndan mümkin bolan ähli kömegi bermeli diýip hasaplaýarys. Bu günleriň dowamında gozgan ýene bir meselemiz bolsa, türkmen aktivistleriniň daşary ýurtlarda ýyzarlanmagy, ýanylmagy bilen bagly boldy. Bu diňe Türkiýede däl, Ýewropada beýleki ýurtlarda hem şeýle mundan başga resmi aşgabat daşary ýurtlarda öz diplomatik wekilhanalarynyň işgärleriniň bar ýerlerinde olara ýurtdaşyndaky türkmenistanlylaryň haýyşlaryna, arş şikaýatlaryna göz ýummagy mümkinçilik berýär. Biz muňa rejimiň öz raýatlaryny ören erwet çemeleşmesi hökmünde baha berýäris. Ýene bir belirlejek täzeligiň bolsa häkimetlere taraptar blogçylaryň peýda bolmagy bilen bagly. Olar häkimetleriň görkezmesi astynda işçileşmäge başladylar. Netijede hiç bir garaw görmezden olar jurnalistleri, aktivistleri, hukuk goraýjylary, blogçylary, agentler, içalylar, watanny satýan satlyklar diýen ýaly sözler bilen atlandyryp başladylar. Biz muny internet harassmenti hasaplaýarys. Şeýle-de ýaş aýallary, gyzlary ýeňles maşgalalaryň hataryna goşmak finançyklary edilýär. Olara hapa töhmetler, şyldaklar atylýar, sögülýär, bütün tohum tiýji bilen öldürmek haýbat atylýar. Bular täzelik we erwek täzelik bolup durýar. Bularyň ehlisi raýat jemgyýetiniň gaýtadan dogulmagyna ören yaramaz täsir edýär. Olar isleýän adamlaryna ýarlyk gelmäp bilýärler, emma muňa teredýän, haýdýan ýok. Bu hili işler edýän adamlar hiç bir jogapkärçilik çekmeýär. Aktivistler türkmen raýat jemgyýetiniň gaýtadan döremegine ören uly goşan goşýarlar. Egerde biz şu hili ýagdaýda olara kömege ýetişmesek, Türkmenistan ýene bir näçe 10 ýylyň dowamında orta syr şertlerinde galar gynansak da häkimetler demokratik güýçler babatyndaky şeýle gatnaşygy köwetlendirýäne çalym edýär.
Raýat jemgyýetiniň nirede gaýtadan janlanýanlygynyň tapawudy ýok. Türkmenistanyň özünde bolsun ýa daşary ýurtlarda ýa-da Türkiýede türkmenleriň köpçülik bolup ýaşaýan ýurdunda ýa-da Ýewropada fark ýok. Biz demokratik üýtgetmelere ymtylýan ýaş nesillerimize kömek goldaw bermeli. Или в Европе. Разницы нет. Важно поддержать наше молодое поколение, стремящееся к демократическим изменениям. Qadarly dinleýijiler, tökbetdeşligiň dol görnüşini senbe güni efire gitsek hepdäniň jemi gepleşiginiň dowamynda dinläp bilersiňiz. Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni münasibetli geçirilen at çapyşygynda bir çapyk suwar aradan çykdy. 28-nji sentýabrda Aşgabatda bolan bu pajygaly waka barada Garaşsyz Türkmen News neşri habar berdi. Türkmen News 28 ýaşyndaky çapyk suwar Ilham Saparowyň döwlet baştutany Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Aşgabatyň halkara ahal atçylyk toplumunda geçirilen ýarışda atyndan ýykylanlygyny habar berýär. Maglumatda çapyk suwar keselhanaya gidildi, ýöne ol 2 sagatdan soň aradan çykdy. Onuň boynu döwüldi we at döşüne bastı diýilýär. Neşir çeşmelerine salgylanyp hadisanyň ýüze çykmagy derarly ýarışlaryň getirilmanlygyny, diňe onuň soňky tapkyrynyň giç başlananlygyny habar berdi. Çäreňiň ahyrına çenli hiç kime pidanyň ölenligi aýdylmady. Ýöne ýarışdan soň ähli çapyk suwarlar sorak edildi. Saparowyň atynyň ýagdaýy jekmejek barlandy. Şeýle-de bolsa atyň öňem agsak bolanlygyny ýa-da ýarışdan soň agsanlygyny aýdyp bolmaýar diýip Türkmen News öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri bu pajygaly waka barada habar bermediler. Häkimetler wakany kommentirlemediler. Türkmen portal online neşrinde prezidentiň bayragy ugrundaky ýarışlarda göreşiň ajaýyp we tolgundurjy bolanlygy habar berildi. Neşir ýeňeji çapyk suwarlara prezident Serdar Berdimuhammedowyň adyndan 300 000 manatlyk esasy bayragy öz içine alýan uly pul bayraklarynyň gowşurlandygyny habar berdi. Jemi 900 000 manatlyk bayragyň ugrunda göreşen 75 7 tapkyra 10 adamdan gatnaşypdyr. Garaşsyz Türkmen News neşri öz çeşmelerine salgylanyp ölen Ilham Saparowyň öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýetirligindäki atda çapanlygyny habar berdi. Türkmen News çeşmeler Saparowyň adaty bir çapyk suwar däldigini aýdýarlar. Onuň kakasy Derýa Saparow öňkü prezidentiniň şahsy atşynaat wezipesini ýerine ýetirýär diýip habar berýär. Neşriň maglumatyna görä merhum Bagyr owasynda jaýlanypdyr. Hoşlaşyklar barasyna ýokary derejeli resmiler hem gatnaşypdyr. Türkmenistanda döwlet senelerinde bayramçylykly at çapyşyklary däbe öwrildi. Soňky 10 ýyllyklaryň dowamında özüni tejribeli atşynaat hem çapyk suwar hasaplayan öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow atçylyk puwdagyny öz gözegçiliginde saklady. Geçmişde Berdimuhammedow çapyk suwar hökmünde at çapyşyklaryň birnäçesine gatnaşyp, mydama ýeňeji hökmünde glan edildi. 2021-nji ýylda ýurdun häzirki prezidenti Serdar Berdimuhammedow atçylyk puwdagynda öz kakasynyň miras düşeri boldy we tehel wagtdan soň 2022-nji ýylyň martynda döwletiň hem başyna geçdi.